Garivam däleken ýöne o diýen bayam diýip atlandyr beyt. Maýdar o. Uy, Hudaý bar o geldi, çok gidipdir. Oh, sıptırman gelýän ni otyrnar o. Ben näme men şadetdir da adana. Qara şu kadram goýýan. Salamu alaykum gadyrly tamaşaçylar. Bugün dünýä meşhur bolan Coca-Cola brendi barada aýdyp geçer. Coca-Cola brendiniň taryhy hemmeňizde gyzykly bolsa gerek, şoň üçin hem hemmede düşnükli bolar ýaly. Gelin başdan başlaýyn. John Pemberton 1831-nji ýylda Georgia ştatynyň Knoxville şäherinde dogulýar we Johnyň dogulanyna kän wagt bolmaka bulan maşgalasy uje Columbusa göçýärler. John şo taýda Columbusda öz çağalygyny geçirýär we şo taýda ýerleşýän farmasevtический universiteti oturýar. Johnyň maşgalasy o diýen garyp däleken ýöne bulary o diýen baý diýip atlandyrwan bolmaýan maşgalaryň biri eken. Şo ýyllarda raýatly urşy gidýän eken we John hem şu goşunyň hataryna şo urşa gatnaşypdyr. Ýöne 1865-nji ýylda, ýagny John 34 ýaşyna kabul şo urşda yaralanýar. O şo yarasyndan gutulmak üçin her hili eksperiment geçirip özüne derman öldürýär, derman ýasamana başlaýar. Netijede Pembertonyň fransuz çakyry Coco diýip atlandyrylýan kola howdy we damyana garlan öz içkisini öredýär. John Columbus'tan Atlanta göçüp gidýär we şo Atlanta barandan soň özüniň derman nukanyny açýar. O şo derman nukanyny açandan soň ýa-ni şo öz sirobynyň üstünni işläp başlaýar. Näçe barlyglar, näçe eksperimentler geçirip netijede şeýle bir sirop ýasaýar. Bu sirop diňe kellagryň ýadylygyny aýyrman, güýç berýän, nastreniýan, gallyrýan, ýürek bulanmaga garşy, gastrit keseline garşy görüşip bilýän bir derman ýasaýar we muny öz aptegyna satyp başlaýar. Bu kolan bahasy şo wagt 5 centden ýokary bolmandyr. Bu sirop bir gün Johnyň gowtansy Frank'in gowunyna ýaraýar. Frank'in hem şeýle bir ütköşük poçerky bar eken, harplary her hilek formada ýady bilýän eken. Soň Frank kaligrafiçiski poçerky bilen Coca-Cola diýip ýazdy we bu Coca-Cola ýadgysy şu neçeni kolanyň ofitsial logosy bolup hereket edýär. Kola başda gasyz bolupdyr we muň gasyz bolmagy sluçaýna wapşe tütenleýin bolup geçipdir. Bir gün aptega bir klient gelýär pahmel etmek üçin. Ýatladyk geçen şo döwürlerde şeýle barny stoýka bar eken, stulçyklar bar eken, şo taýda oturup bolýan eken. Pahmel etmek üçin bir klient gelýärde gazly napitik soraýar. Kola başda gasyz bolupdyr. Muň gasyz bolmagan wapşe sluçaýna tütenleýin bolup geçipdir. Bir gün aptega bir klient gelipdir pahmel etmek üçin. Ýatladyk geçen şo döwürlerde apteklarda şeýle barny stoýka goýulypdyr, stulçyklar goýulypdyr, şo taýda oturup içip bolýan eken. Şota klient gelýärde pahmel etmek üçin ýa-ni satyja diýär, maňa bir gazly napitik berdi. Gazly napitik hem zalyň o çetinne eken, muňa da satyjy ýaltanýarda şu kolany alyp soda garyp bersem bolanokmy diýär. Klient muň bilen razylaşýar, netijede kola soda garyp berýär, bolýan ýa-ni ýalta satyjy şeýle bir açylyş edýärde. Ondan bundan soň hemme ýerde ýa-ni kola soda garyp satylyp başlaýar. 1886-njy ýylda John saglyk ýagdaýynyň pese düşenligi sebäpli we biznesi mundan artyk giňeltmäne kapitalynyň ýetmeýänligi sebäpli biznesini satmaň ugruna çykýar. Aza Candler şol wagtda da baran wagty juýsyna $1.75 bar eken, ýöne bul irlandiýaly migrantyň şeýle bir söwda satyga ukyply bolup bul $2000 gadanýar we şo $2000 Pembertondan kolan reseptini satyn alýar. John Pemberton kolan döredüji diýip tanalýan bolsa, Aza Candler 1893-nji ýylda kola kampaniýany registrasiýa edip, kampaniýaň ýüzi diýip tanalýan eken. 1894-nji ýylda kola uje çüýşe gaplanyp magazinlarda satylyp başlanýar. We şo döwürde kolanyň dolanşygy şeýle bir ulolýa girdeýijiler has köpelip başlaýar. Netijede ýa-ni kolan çüýşe gaplanyp satylmagy kolan padzelkadan ýagny ýasamalaryndan goranmak üçin hem ullokan peýda getiripdir. 1919-njy ýylda Aza Candler özüniň garrap barýanlygy sebäpli biznesi kime goýjagyny bilmän kampaniýany $25 milyon satdy. We mundan soň kola şeýle bir depkinne ösýär, şeýle bir depkinne tutuş dünýä ýüzüne ýaýrap başlaýar. Ondan soň kola reklama hasym ünswer başlapdyr.
Şo wagtlar kola birinji bilen magazinine halajylyk goýan brend bolupdyr. Ondan magazinlarda şeýle polkalarda durýan bolsa, kola magazinlara halajylyk goýýar we magazinden göni sowuklugyny alyp gidip bolar ýalat, mümkinçilikler edip berýär. Bu mümkinçiligi ne şu günler içinem aktual bolup bizim günlerimizde diýetdi. Şu wagtda mene liboy magazine barsaň, suwlar açyp ne halajylikden alyp sowuklugyny alyp içip gidip bolýar. Şu furaly gyzyl gruzawikler reklamalary bardyr. Şu reklamaň döredilende ýene de 1 ýyldan 30 ýyl bolýar. Bu reklama 1995-nji ýylda döredilýär ýöne şu wagtda çennem şu reklamalar täze ýyl atmosferasy bilen baglanyp adamlaryň ýadyna galan. Bundan başga da kola hem reklamalaryny şu täze ýyl bilen baglanypdyr, aýazwaga bilen edýän reklamalary bar. Şu ak aýy bilen edýän reklamalar bar. 1888-nji ýylda bu kolan döreden adam gaty garramaka ýagny 57 ýaşyny garyplykda aradan çykýar. Muny garyplyň gonamçylygyna jaýlaýarlar, soň hatda adyn ýazylýan daşy kola kompaniýa aradan çykanyna 70 ýyl geçenden soň dikkä şota. Şu wagt kolanyň ýerdejisi 43 milliard dollara deň eken. Şol reali kola barada aýdyp berjekler, şular özüňde gowja teredin, sag bolun.